Ondan sonra ýene bir şöpe bar musulman doganym, şuny açyklaýyn ki, käwagtda bizden algyly bolýarlar, sen CD urýaňyz, yhtylaf döretýäňiz, mantagada falan etýäňiz, biz CD urýas, biz Babar şu açylym biz hiç zada pişgadem edemde. Ine lekem näçe ýyl mundan ozal 86-da men şu Seýfiýe doganlaryň aleyhine men CD urdum, dogry urdum. Näme diýip urdum? Ha wagty özleri gelýärler Akgalaň jumgasynda. Menber jumgadan merdim gelýär nesihat gürrüň eşitmäne. Sen yhtilafy gürrüň gel ahun mollaň aryny özüň çöz. Gelýär çöz adam hem bi şeref tebligiyle biziň jawanlarymyzy gümrah etýär. Hop, biz de jemaat tebligiň ulamalaryndan dogry biz jemaat teblige gidemzak. Gawy görýäs elimizden gelse gitjegem. Gelip şuň gabalyna biz enjam wezife etmeli däl bolsam. Öňçe ola başlaýarlar. Soram sen CD uraňda biz bolýas yhtilaf döretýän. Ola jumgadan gürrüň bermeli yhtilaf döretýän ne? Biz gelip şoňa fakat tefhimi aga sen şu aýtýan gepiň dogry däşi. Inälekem öten ýyl ondan öňki ýyl 29 gije gürrüň berdiler Wahhabiýet tanymaly diýip nirden gürrüň berdiler? Radiodan. O baba o da selärlik wagty ak gök bolup adam turýardym bir gözüň açyk bir gözüň ýumuk. Bir seher wagty bir diniň diýanatyň bir ýürek ýumşatýan keple bir sogaba bir sebäp boljak zatlar agzamalylar. 29 gije aga aýdy bilen etip Wehhabile beýle, wehhabile şeýle. Hop, stada biz düşünýän aga şuň aýtýan kefi, nebedi peş dersetde, Hanefi mezhebe görä de wehhabiýet biziň de söýüp beren zatymyz zat ýa ki. Wehhabiýet kafirçilik de, bir siri lagzşaý fikri. Ýöne gelýär hom stada sen sökde şeý diýip urýardyň. Hafyz ýolma ihtilaf döretdi. Sen mahsus döredilipdirsiň, ihtilafdan üçin. Bardan men weblagym bir okydan görüň. Hafyz ýolmadyr ady da. Bir kepleri aýtýarlar. Sen bilmeýän ýehudileň ulamalaryndan, sen Beni Israili sen, sen falan sen. A her kim her näme diýsin, aga biz halkdan bir Allah kuwat hantama da dogrusy. O şonuň üçin bolýar musulmanlaryň özi. Şular öňçe özleri başlaýarlar. Soram gelýär barahym biz şuň hakynda barahym bir düşündirgi bermeli bolýar da. Ondan sonra da bir Seyfiye doganlardan haýgatynda men çyndan bir ulakan bir gelen bar. O gele näme hakynda kitap ýazyla Tathirus Seýfiýe anil jemaat tebligiýe diýip. Men şo wagt CD uran wagtym amanla ýoluma tebligi, ýa men tebligi diýämen. Ha, tebligi men gawy görýän, gürrüň ýok. Elimden gelse gitjek hem. Başarsam goşuljak hem. Emma gelen şolaň şeýdip barahym, şuny şeýtmekligi gaty bir ýalňyşlykdy. Ondan sonra da Bir däne kitapçy da arada paýlaýarlar. Wagt-wagt barahym şi mantagada kagyzlar zatlar paýlaýarlar. Şu forum barahym jamaat tebligiň aleyhine zadyna külle şule dinden çykan jamaat tebligi kafir nauzbillah. Jamaat tebligi jebri agydasy. Ay hemmesi ýalan gürrüň şulaň. Hemmesi ýalan gürrüň şuň. Kitapçy çap etýärler şu kitapçaň özi ýalan gürrüň. Getiripdir kitapçy çap etdir içinde aga şeýle jamaat tebligiň jebri jebri agydasy bar. Hemme zat bolýar Allahdan bolýar. Ha, mahlukdan hiç zat bolmaýar diýip aýtýarlar. Hop, bular bir belli akydaki. Hemme zat bolýar, Allahdan bolýar, mahlukdan hiç zat bolmaýar. Jemaat tebliginde bir gürrüň aýtýar şoň yzynda. Eger Allah islemese diýýär. Mesal berýärler. Allah islemese ot ýakmaýar. Ibrahim aleyhisselam ýakmady diýýär. Allah islemese pyçak kesmeýär, mahlukdyr şo. Ismail aleyhisselam kesmedi diýýär. Allah islemese suw gark etmeýär. Musa aleyhisselamy gark etmedi diýýär. Şu aýtýan kepleriniň öz bonýady bir ýalňyş gürrüň hakygatynda. Omşa taýdan maraky musulman doganlar, jamaat tebliği hakynda gürrüň kän. Biz jamaat tebliği täýit etýäs, gawy görýäs, basar hem goşuljak. Jamaat tebliğiň alyp barýan ýolunyň haklygyna iki däne delil aýdaýyn men. Köre belli gürrüň şula. Bir gürrüň aýşy bolsa uly il jahanda şu wagt. Musulmançylyk roşt etýär. Nagadar kafirler musulman bolýar. Menä ahun, senä ahun, Türkmenistanyň ulamalary Biz hemsaýamyz binamaz şuň üstüne barybilmän gezipýäs. Men barybilemak. Men oňa men etrap etýän. Aga şularda Allah Taala bir nuraniýet goýupdyr, şularda bir towfik beripdir. Musulman ki musulmançylygyna gaýym bolmaklyk juda gerek, kafirleri musulman edip gezipýärler şular. Şu Allah Taalanyň ihsany, Allah Taalanyň mededi däde näme şular? Şu Hudaý Taala iş alyp durdy şu jemaatdan. Ondan sonra da nälekem şu kitap Hoşbu wala agyda Ulama-i jemaat tebligiň ýazan kitaby. Gawy agydaly adamlaň isi. Haýatun Nebi diýip bar ahim, kitap ýazypdyrlar. Şuny näle kem wezde, şu bir delil ulama-i jemaat teblig, ulama-i dýubent, dýubendiň ulamalarynyň alyp barýan ýolunyň haklygy. Jemaat tebligiň ulamalaryň alyp barýan haklygy. Bir zat bar, amalynda kemçilik bar. O jüdegene gürrüň. Näle kem wezde, şu kitap Hidaýatus Salikin Ha, fi raddil munkirin. Bu kimiň kitaby? Bu Seyfur Rahman sahabyň kitaby. Seffeye Sised şeste heftinde. We silsile şessi nosunda tamam ulemaýy Deýubend we jemaat tebligiýe nauzbillah kafir diýip goýupdyr. Ine kim şu Seýfiýe doganlary ki biziň pirimiz diýip aýtýarlar-a. Şolaň kitaby şeý. Bu kitaby düşünmedim kabul. Ha, bula ordu ýazygly. Bu musulman doganlarymyzyň köpüsi ordu bilenok. Şu bilmeýäni şuň yzyna düşüpdirler şular. Soňra men jüdägäni inşallah bu kitap hakynda gürrüň bererin. Bilmepdirler. Indi bilsinler ýöne şu kitapda ýok ýok gürrüň bar. Şu biziň pirimiz diýip şuň yzyna düşüp ýaz aga şuň kitaby şu. Ine lekem bolsa şu kitapda Ulama Jamaat Teblig, Ulama Diýubeniň ýazan kitaby. 22 neferiň adyny tutupdyrlar ştada bir geň zat. Ölenden soňra şolaň gabryndan hoşbuýy çykýar. Şo mantagany, şol obany doldurýar. Ummat yslamyň içinde şu wagta çenli 22 neferiň hakynda bolupdyr diýýär şi. Awwalkysy Imam Buhary rahmetullahi aleý, ki Sahih Buhary diýen kitaby bar. Şol ölenden soňra şoň gabryndan hoşbuýy çykypdyr. Bir äjip bir ys çykypdyr. Hemme adamlar aňlapdyrlar. 21 nefer galan 21 neferi kimiňki? Şu ulamaý jemaat teblig ulamaý Deobendin kişi. Biziň kökümiz, bonýadymyz şu mantagada okylýan kitaplaryň hemmesi bonýady şu Hindistandan, Pakistandan gelýän musulman dogan. Hemmesi de Hanefi mezhebiniň muhakkyklary şu dada ýatan şiirler bar. Ine lekem bolsa saniýa Molana Ahmed Ali Lahuri, Molana Şeýh Muhammed Musa Ruhani bazi aramda kitaplar bar şu bendeniň. Fethullah diýip bir ajib bir kitap ýazypdyr. Molana Muhammed Sarfaz Han Safdar Molana Haýr Muhammed Jalinderi getirýär, getirýär. Ahyrkysy Molana Abdulgafir Nedim sahibi hafizahul rahimahullah. Ahun özüm şu taýda okyp ýakam, öz gözüm bilen şu taýda gördüm diýýär şu bendäň. Gabryndan hoşboý çykypdyr. Şu taýda öz barmyşdyk, huzury barmyşdyk bendäň. Osam öz aýtjak bolýanym, şu delil jemaat tebligiň alyp barýan ýol agydasynyň dogrulygyna. Indi jemaat tebligi biz täýit etýäs. Emma haýsy jemaat teblig? Ol bir jemaat ýeke Hanefi mezhebe görä bolsun. Ulama Ketubba, bilmeýän Emir haý jemaat tebligi Kelalaba beýle. Şular Hanefi mezhepden başga bir zat teblig eden akla. Hanefi mezhebiň içinde gezip ýören adamlar. Ýöne bir zat bar ýöne. O muny aýdaýyn özden, şu jemaat tebligiň öz başlyklary Mowlana İlyas rahmetullahi aleyh ulema diýmen, şuň hemmesi şulaň bar ahim Hanefi mezhep şular. Ondan sonra hemmesi sofy sofçylyk kabul edilýär, sofçylyk inkar etýän adam ýok. Şu ne şu musulman dogan diýen Kuranda aýtýar Atabatdan, sofçylygy sen kabul etme, sofçylyga biziň müşkilimiz ýok. Emma şu biziň aramyzda ýek ýarym Belli-belli ýerde sowapçylyk diýip ýörüpdi. Men aga biz şoň üstünde muşkilimiz bar diýdim. Aga men pir diýe äkiz çekdirýä. Öz öýi doly äkiz. Haram da şi. Om şu bizi şeke goýýa, näparym pirçilik şi. Näparym sowapçylyk şi. Aga men pir diýe alaja dogry diýe alaja diýenleri Hanefi mezhepde günah kebire, jeldi çal, Hedaýa, Faslun fil-lubsda gelýär. Biziň gürrüňimiz däl kim bi. O bize heran şu şuňa bir zat diýseň adam sen sen sofçylyk bilen muhalyf. O biz sofçylyk bilen muhalyfatymyz ýok. Gürrüň şuň üstünde ki Hanefi mezhepde dogry däl şu zatlar. O sofçylygy Hanefi mezhebe görä bolmasa, ol hem dogry däl näme. Ony näme etmeli bolsam şada. Jamaat tebliği hakynda men biraz gürrüň bereýin ki, bir zat sebäp bolugly jamaat tebliği hakynda galat fikre sebäp bolupdyr da. Bir sürü adamlar bar, şu mantagada selefi tefekkürü bar. Tefekkür wahabiýeti bar. Wahabiýet diýen zatlar bolsa bir näçe zatlar şonuň has-has. Bir mezhebe paýbent de, sowapçylygy düýp türşe bilen red etýärler. Bir mezhep tutunsaň şirk diýip aýtýarlar. Her bir ton zaman entejik bir musulmana kafir müşrik diýmek de şolaryň dilinde beter ýeňil. Şu bir bir agydalar bar, başga da onjak-döwjek günler kän ýöne. Biziň aramyzda wahabiýetiň bir jamaaty ýok. Belli-belli adamlar bar. Indi şo belli adamlar gelipdirler, jamaat teblige goşulyşypdyrlar. Jamaat tebligi, şo jamaat tebligi şol mezhepden gürrüň bolanak. Özi bir mezhebe paýbent ki. Jamaat tebligde dört mezhepden-de bar. Olar bir jahany iş o. Kafirliň üstünde zähmet çekilmeli. Musulmanlyň üstünde zähmet çekilmeli bir jamaat, bir bir güruhy jahany olar. Ozam şolar gelip wagty köp selefi kakular gelip jamaat teblig goşulyşypdyrlar. Soram jamaat teblig bular def edipdir aga bize selefiýet gürrüň teblige çykyp gelme. Çykypdyrlar, kitap beripdirler, bir zat etdirler. Şony getiripdirler jamaat tebligiň üstüne ýükläpdirler. Halyky jamaat tebligde bir ýere gürrüň ýok. Men tamam olamaý montagy Türkmenistana. Men ýazyp bereýin size. Gel şu jamaata arkalaşaýly, ýazyp bereýin. Şu Henefi mezhepden çykan ýerinde men-de bizar şulardan. Siz-de bizar boluň şulardan. Indi gelipdir biriniň öz muşkili bar towhidde. Hudaýdan gaýryny çagyrmaly, falan etmeli diýip gezip ýör. Aga biz seň öz muşkiliň Henefi mezhepde şuňa fetwa ýok. Sen gelip barahym öz agydaň barahym muňa Hudaýdan gaýryny çagyrmagyň wehhabiýet diýip aýtjak bolýan. Ho sen munyň dogry diýer kim seni. O seň öz muşkiliň bolýar o taýda. O sen şo taýdan barahym musulman doganym. Şuny gaçyşdyrmaýly ýaly. Jamaat tebligiň hakynda da barahym bir, ýani bagam bir Şu Molana İlyas rahmetullahi aleyh şula hüjre ýörden adamlar. Hüjräniläp gawy suratynda okydan adamlar, 50 ýaş, 60 ýaşa çenli. Özi pir, pir bolup, murşit bolup, şägirt terbiýet beren adamlar şular. Emma soran bular görüpdirler ki, näme forum bolýar, bir oýlanyşypdyr şular. Geçen ummaty yslam hemişe piruzdy. Futuhat hemişe musulmanlaryň üstüne açykdy. Ummat yslam hemişe bir yzzatda ýaşaýardy. Emma şu Hindustanda biz şu ferhengi garpdan, ferhengi hindudan musulmanlar mütäessir bolýar. Labasyny üýtgetýär, biziňki üýtgäp dur-da şu wagt. Ahlagyny üýtgedip dur musulman. Toýuny üýtgedip dur musulman. Resmi-rusumatyny üýtgedip dur musulman. Oňam şu taýda Mowlana Enes rahmetullahi aleýh, başdaky ulamalar fikre galypdyrlar, jaňda näme etmeli biz? Hüjre ýörüp dur, şuň öwre geçip bolman dur. Sopçulyk ýörüp dur, karyçylyk bar, mollaçylyk bar, kelas tefsir bar, kelas Kuran bar. Terjime-i Kuran bar, hemme kelaslar bar. Emma şu musulmançylyk öňe gidenak, öňe gitýäs biz şu wagt. Şu gün dargap barýas biz. Şu wagt şu aýal oglanymyzyň egin-başyny gözle sen näme hetdi biz bardyk şu näçe ýylyň içinde ferhengi garpdan biz nägadar mütäessir boldugyny. O şu Hudaýyň bendesi oýlanyşyp dursa ummatyň derdi näme agaşy? Näme etmeli biz? Nämede kemçilik bar şu aýdylýan gürrüňde amal edilene? Onsa Hudaýyň bendesi oýlanyşyp şu netijä ýetipdir ki, aga Allah Taala Şu imanly adamda mu'min hakyky, hakyky iman ýürekde jaýlaşyp, Allaň aýtýan mu'mini bolsaň, Allah şonda nusrat berjek diýipdir. Şony Kurandan çykarypdyrlar şular. Wa'adallahu'llezine amenu minkum we amilu's-salihat. Allah Taala wada berdi siz imanly sizlerden eý musulmanlar kime? Iman getiren adamlardan, amaly salyh edýän adamlardan nämäni wada berdi? Leyestahlifennahum fil ard. Şu ýeriň ýüzünde sizi halyfa etjek. Sizi başlyk etjek diýip dur. Biz başlyk bolmaka dursun. Hemme zadymyz çarçuwymyz dargap barýar ki. Allah Teala diýip dur, "Ve kana hakkan aleyna nasrul mu'minin." Imanly adamlary bizi nusrat etmek biziň boýnumyza. Emma biz görýäris musulmançylyk nusrat bolana. Keşmirde musulmany öldürip durlar, Arakda öldürip durlar. O saňa diýsem mana Afganistanda öldürip durlar. Suriýede öldürip durlar. Musulman nusrat bolanak näme diýip Şoňka şol hakykat iman, Kuranyň aýtýan imany musulmanyň wujudynda bolmansoň, musulman günbe-gün zillete düşüp dur. Onam Ştady Mowlana Enes rahmetullahi aleyh adamlar oýlanyşyp, hä, biziň muşkilimiz nämäň üstüne? Imanyň üstüne. Şu wagt diýilýär-de, bu wagt hemme kişi bilýär kim, gürrüň bermek nämä gerek? Aga, gürrüň bilýäniň üstüne diýär-ä. Näme diýip musulman bilýänine amal edenak? Musulman bilýär ertir namaza gelmelidigini. Musulman bilýär namaz jemata barmalydygyny. Musulman bilýär sünnete görä mutabyk ýaşamaklygy. Emma edenak. Etmeýänligi näme? Iman zeýif bolupdyr. Bu meseläni bar ahyň Kurandan çykarypdyrlar. Ondan sonra da ýene bir gürrüň çykarypdyrlar hadislerden ki Allah ta Kurandan çykarypdyrlar. Allah Taala şu ümmete bir iş beripdir. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Ey ümmeti Muhammedi siz behterin ümmetsiz. Ne yaparım behterin ümmet bolýaňyz? Uhricet linnas. Siz kulli jahana mebus bolduňyz. Geçen pygamberlerin özi fakat mebus bolýarmyşdyk. Bu ümmetde biziň pygamberimiň özi mebus bolupdyr. Külli ummata-da şo ummatyň özi mebus bolupdyr. Näme etýärsiňiz mebus bolup? Ta'muruna bil ma'rufi we tenhauna anil munkar. Ýagşa çagyryp, telekeden gaýtarýarsyňyz. We tu'minuna billah siz Allah Taala imanyňyz bar siziň. Bu bir äjip zat, ummatyň bir wezipesi bar, jüdägäne bir wezipesi. Wel tekum minkum ummetun yed'una ilal hayr. Sizden bir jamaat bolmaly, ýagşa çagyrýan, ýamandan gaýtarýan, imana garşy dawat berýän. Allah Taala size bir jamaat bolmaly diýipdir. Otam şu hadysdan mebnasynda Ona şu Mowlana Ilyas rahmetullahi adamlar gelipdirler, şu tertibi düzüpdirler, ummatyň bir imany tahrik bolsun. We bir de ummat şu emir maruf nehez münker diýen wezifesine gelsin ýani. Oňsa da arada bir ýalňyşlyk bar ýöne. Emir maruf nehez münker diýlende fakat ulamalaryň wezifesi mi kadiýatda biz? Biz şunu gaty ýalňyşýas ýani. Peygamber sallallahu hadis gelipdir. La tezalu la ilaha illallah tenfa'u men qalaha. Lä ilähe illallah hemişe öz aýtýan adamyna peýda berýär diýipdi. Meger zamany kişi lä ilähe illallah haky bar, hukuky bar, wezaýyfy bar. Şol hak-hukugyny eda edilmese, şol lä ilähe illallah aýtýan adamyna peýda, peýda berjekkä? Oňa sahabalar soradylar, Ýa Resulallah, lä ilähe illallah haky näme bolýar? Oňa biperwaýy, ony indigsiz salmaklyk näme bolýar? Onda diýdi diýe, her wagtky siziň araňyzda adamlar aşgara nafermany etse, Aşgara namazdan galyp dur. Aşgara betejap gezip ýa. Aşgara haram iýip gezip ýa. Aşgara baran derse diýip gezip ýa. Aşgara arak içip gezip ýa. Şuny bilip durup, şony aýyrmaklyga zähmet çekilmese, La ilahe illallah hakynda şu biperwaýy etmek, La ilahe illallah hakyny indeksiz salma, indeksizlik etmek, şol La ilahe illallah diýen her kim diýse peýda berjek, emma şuň hakynda biperwaý edilse, peýda berjek diýdi. Biz göre ýagşa çagyrmak, ýamandan gaýtarmak, bu fakat ahun mollaň wezipesi däl. Umumy musulmanyň wezipesi. Aga adam aýtýar, öz hanabadyna aýdyp bilmeli la şi. Şeýdem. E, daş töweregiňde hemsaýaňda binamaz gezip ýa sen şoňa aýdyp bilmeli la sen. Molla Ali Kaýry rahmetullahi aleyh Merkatda, Şerhi Meşkat, Hanefi mezhebiniň ulamalary Men ra'a minkum munkeran siziň her biriňiz teleke görse diýip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem eli bilen gaýtarsyn, bolmasa dili bilen gaýtarsyn, bolmasa ýürekden şony kyn görsün. We şu zeýiftirin iman şu diýipdir. A şu wagt obada äkerden urlupdy, biz ýürekden şony kyn görýäsmi? Obada bagş çalynypdy, biz ýürekden şony kyn görýäsmi? Obada nagadyr binamaz gezip, hemsaýa binamaz gezip. Oglan uşak binamaz gezip, biz şony ýürekden kyn görýäsmi? Zeýiftirin iman şu diýipdir, nauzubilla. Hop, ştady Molla Ali Haýr rahmetullahi näme diýýär? O-da diýýär, emr märuf nehy münker iki derejesi bar diýýär. Bir hemme kişiň bilýän zatlary diýýär. Namaz okymaly, namaz jamaata bolmaly, araza tutmaly, zekat bermeli, köre belli gürrüň. Şuny emr märuf, şuň hakynda wezipe etmeklik, emr märuf nehy münker etmek hemme musulmanlaryň wezipesi şu diýipdir. Jamaat tebligde şony ediljek bolýar. Köre belli gürrüňler şuň içinde aýdylýar. Emma halalmy, harammy, fetwamy? Muň gowly rajihmi, şuňa fetwa barmy? Bu ulamalaryň wezipesi. Jamaat tebligiň şuň hakynda geplemekligi, umumy musulmanlaryň şuň hakynda geplemekligi haram diýipdir. Onsoň şu taýda musulman doganlarym bar ahim, ýeni şuny biziň ola kollumyz Hanefi mezhebiň ulamalary jamaat tebligi gelip bir tertip düzüpdirler, şu iman tehrik bolsun, iman ummatyň imany gawilansyn. Ondan sonra da bar ahim şu öz wezipesine gelsin ummat. Kafirler we her ýerde teblig bolsa üç zat bolar diýipdir. Her ýerde teblig işi bolsa, şu teblig işini jumanda gürrüň teblig kim, oňa gürrüň ýok kim. CD-den gürrüň bile bize teblig. Emma gürrüň oň üstüne de, gürrüň şuň üstüne aga. Her musulman mübellige din bolmaly. Pygamber şuny aýdypdyr. Telekäni görseň gaýtarmaly diýipdir. Şuňa mübellig diýilýär şul adama. Her kim şul iş etmeli diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi Her kim ýagdaýyna görä etmeli şuny diýipdir. Indi şu her ýerde teblig işi bolup dursa, şu ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarylyp dursa, jamaň gabalyna esas mesuliýet edip de balahym enjam wezipe edilip dursa, üç zat bolar diýipdir. Musulman öz musulmançylygyna gawilener. Kafirler gelip musulmanyň ferhengine täsir goýup bilmer. O musulmançylygyň gapysy kafirlere-de açylar diýipdir. Emma her ýerde teblig işi bolmasa, tebligden hetmiş şu jamaat tebligiň tertibi mukadime. Jamaat tebligiň tertibi bir tertip şu iş etmeden çürim agaş. Sen indi her form et şuny. Şu işi öwrenmeden çürim şu. Biziň mollamyz 10 ýyl 12 ýyl okaýar. Agaşyň dili bagly aýdy bilen akşy. Diý bilen akşyň ýüzi açylan akeny. Garaçyň ýüzi açylma nirde zady nirde. Açylmaly şuň ýüzi açylmaly. Oglan şony aýdyp diýmän şu öwrenmeli şu. Ştada şun emeli öwredilýär şuny. Başga zat ýok tada. Osam ştada her ýerde teblig işi bolmasa wede biziň başymyza gelip dur şu. Musulman musulmançylygyndan zeýif bolar, biz zeýif bolugly dargap barýas küllen. Küllen çaşyp barýas yani. Jymga üýşýäniň gözleme. Sen bir hesap et, Akgalada jymga üýşýän näçe derset adam gelýär? Metjidiňe jamaata barýaň näçe derset adam gelýär? Şuny bir derni zaralaýla. Toýa barýarsyň, sen kenara çekilip namaz okaýarsyň, näçe derset namaz okaýar? Sen şuny gözle. Arada bir ulamalaryň biri gürleşenimde, näme ýagdaý? Ýagdaý beter gowy, men näme gowy şoň diýdim. Näme sen hoş? Kilas tefsirinde bir 200 nefer üýşýär, 100 nefer üýşýär, 50 nefer üýşýär, sen şuňa hoşmy? Sen gel jamaany gözle. Ha. Her ýerde teblig işi bolsa, üç zat bolar diýe. Bolmasa, bolanyny aýtdyk. Bolmasa, awwalkysy näme bolar diýe. Musulman musulmançylygyna zeýif bolar. Ikilenjiden musulman ferhengi garpdan, ferhengi gaýry musulmandan täsir alar. Ki bir täsir alygly. Şu gadar täsir alygly ki dar köýnek geýmek bir aňyr baş bir bihaýaçylyk, aňyr baş bir utanç, haýa, şermişi zenana, erkek adamdan da şermişi. Ki gelmeli bar ahim öz zenanyň emmanyny oňa muňa kökelmeli. Biz mütässir bolugly. Üçlenjiden de bar ahim kafiriň musulmançylygyň gapysy kafirlere ýapylar diýipdir. Musulmançylygyň gapysy kafirlere durun baba şu biz öz musulmanymyzyň hakynda dogry suratynda bar ahim enjam wezipesi bilmändir. Arada jawan oglan geldi. Men namaz okyp bilemok. Falan edip bilemok. Bolanak men dedim, näme, näme muşkulyň bar? Bir agyz soradym. Kyýamata ynanýaňmy sen dedim. Ýok, men kyýamata ynanamak diýdi. Şu taş hol şu Simişäriň gürrüňi. Palan işanyň agtygy men diýipdi. Kyýamata ynanamak diýdi. 4-5 sene aýaty Kuran okyp berdim. Aýt başda aýdan hadysym okyp berdim. Ýüregine bir zat düşen ýalak boldy. Allah hidaýat etsin menden. Kyýamaty gören mam diýip beren känä. Dinden çykmaz biziň bolup barşymyz ýora najur. Eger şuňa kyny el-ele berilmese, hemme işler mübarek jymmaň, jamatyň, bilaň eseratyna, bilaň peýdasyna hiç kim inkar ýok. Emma. Jymgada namaz okuýan gelýä. Namaz okuýan hemmesi gelenak. Şu binamazlara, azatlara, şulara pikir etmeli musulman doganym. Ki şu taýdan bar ahim, şula şu bername jamaat tebliğ, şuňa da biz peýdasyny tamam menatyk ähli sünnetde külli dünýede biz görüp dursuny. Emma şu jamaaty Türkmenistanda bir topar keçfehm adamlar, bir sürü adamlar öz garazy merez derekli, zol şuny ony daş oklamak bilen, zol daş oklamak bilen sen göze başdaky gürrüňler aý peýda berýär edafa bize. Näme peýda bolupdy bize? Däde eýwanyň üstüne dehek kylyp dur, namaz okajak diýip. Bu taýda gyz oglan bolsa-da mantu şalwarly öýden çykyp barýar. Şu musulmançylykda bar zatmyş. 30 ýyl mundan owal bir zenana erkek adamyň balagyny geýende biz ýöde ýödük. Palany erkek adamyň balagyny geýip ýa. E, bu gün näme etdi biz ýetdik. Oýlan şeýle ýani haýgatda. Musulmançylyk diýenleri namaza amal etmek. Namaz okamaklyk juda gäne gürrüň. Musulmançylyk diýenleri Kur'ana amal etmeklik. Ýöne men namaz okaýan bolýar, namaza amal etmeklik şert. Kur'ana amal etmeklik şert. Kur'anyň hezabyna amal etmeli. Kur'anda Allah Taala pygamberimiziň zenanlarynyň hakynda aýtýar. Ve iza sa'altumuhunna mata'a fas'aluhunna min wara'i hijab. Pygamberiň helelerinden gelip bir zat sorasaňyz, perdäň yzyndan soraň diýipdir Allah Taala. Allah aýdypdyr da şony. Zenana bilen garşy-garşy oturmak, kelasy Kuranym bar meň diýip. Ýa hem mährem, namährem raýat etmän mal garaňky ýaly girip çykmaklyk yslamda ýok şu gürrüňler. Ha, ýa nisa nebi, eý pygamberiň heleýleri, lestunne ke ahadin minen nisa, siz başga heleýler ýalak dä. In ittakaýtunne fela tahzagna bil kawl. Eger siz takwa ygtyýar etýän bolsaňyz, erkekler bilen kepleşeňizde mulaýym kepleşmäň diýipdir. Telefon bilen kepleşeňde gapydan biri gelende namährem bilen bir mejbur kepleşeň, mulaýym kepleşmäň diýipdir. Näme bir mulaýym kepleşeň? Feýetme'allezi fi kalbihi marad. Ol adamyň ýüreginde mezitçilik bar. Şo zenanaň ýylmançak keplemekliginden ýüregine gyşyklyk girer diýipdir. Wagt näme diýeli? Ýüregiň dogry bolsa bolar. O baba pygamberiň heleýlerine şeý diýipdi Allah Taala. Ýüregi ýaradan Allah diýýär ki, şundan günäkärçilik bar. Şu jamaany fesada çekýär. Bu diýýär meň ýüregim dogry diýýär. Musulmançylyk diýerler şulara amal etmeklik ýani. Umyt bar Allah Taala geljekde muňa da towfik bersin. Ýöne aýtjak bolýan näme diýsene musulman dogan beter men gürrüň gaty etmäýin, oýlanşaýly, pikir edeýli. Jamaat teblig bir jüdägäne bir din ne? Bir bir rahkar jedid beraý pişbordy din. Ne kadar rahkarlar bar? Internet bar, mahbara bar, agunçylyk mejlis bar, hüjreçilik bar, şolaryň hemmesi jedid ýollar. Şu bir rahkar jedid beraý pişbordy islam şi. Şondan başga hiç zat däl ýani. Hop bu gün inşallah bu taýda iki zat hakynda bir gürrüňdeş bolmalyk. Mucize we keramatyň hakynda aýyş ygtyýary ygtyýar edýärmi? Bir de sofçylygyň amallary bar, bir sürü sofçylykda bir sürü harakatlar bar. Raks diýilýär, gygyrýarlar, çygyrýarlar. Biz oturyşma bolup agaç Hanefi mezhepde dogrumy ýa dogry dälmi? Owalasynda şunda aýdaýyn ki, hiç kim ne iki jamaatdan ne mucize inkary bar, ne keramata inkary bar, ne sofçylyga inkary bar. Muşkul nämäň üstünde? Muşkul şuň içindäki etigatlara ki bu musulman dogan sefiye doganlarymyz mucize keramat bäzen ygtyýary diýýärler. Ha, biz awal pikir etýärdik, küllen ygtyýar edýärmi ka diýýärdik. Sonra mütewetçe bolduk, bäzen ygtyýar edýärlemişdik. Ýa sofçylyk diýýärler bir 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 gyýyk, çyk, haý hu. Ahyrky kysmatda inşallah filmlerini görersiňiz özüňiz. Men oň hakykatyny düşündireýin. Şu musulman doly gygyrýar, çygyrýar. Şu bir zat bar-da şu arada gygyryp çygyrýar. Emma işi bir dini zatmyş. Dini zat däl musulman doganym. O zaman inşallah berkem Allah şu jere mejlisler, şu jere münazaralar bir hakykaty gözleýän adamlar bir haka ýetmeklige bir sebäp bolsun. Bu tada at gazanmak, abraý gazanmak, yzyňa adam düşürmek, ýa musulman dogan bu zatlar maksat däl. Maksat o Aşyr şyh biziň gabrystanyň adyny diýilýär. Şu gün ölseň ölamaly, ertir ölseň ölamaly. Ýöne bir gün öljek ýöne. Eltjekler amanlahun bolsun, her kim bolsun okajaklar içine. Bar ýok gumy guýjaklar, gaýtjaklar. Falanyň ogly näce adam? Gawy adam. Hä sen şondan gawy diýen bilen gawy bolarsyň, eger sende gawulyk bolmasa. Hergiz saňa gawulyk bolmar. Hä adamlary gümrah etýän men bolsam nauzubilla. Adamlary gümrah etýän sen bolsaň, adamlaň gawy diýen bilen ne men gawy bolaryn, ne sen gawy bolarsyň. Allaň ýanynda gawy bolmaklyk şert. Belkem Allah Taala şu forum oturyşyklar bir hakykatyň açylmaklygy, uly Türkmenistanyň bir agzybir bolmaklygyna sebäp bolupdy barahym bir ýamaşjadan bir din diýanatyň bir biziň mantygamyzda bir gabylanmaklygyna sebäp bolasyn. Türkmenistanda biziň ulakam müşkilimiz şuň musulman dogan. Hakykat ýol haýsy, şuň dogrusy haýsy şuň. Şuny bir belli etmeli bolýas biz. Dogrusy Hanefi mezhebine görä dogrusy şuň haýsy şuň. Çe etigadynda, çe amalynda. Her zat bolsun. Şuny belli etdikmi, osam häki el uzadaňda, el uzadaňda ynam edibilenak. Hut Ýolmasarýanyň özünde jawan oglan, meň özüme piş geldi-dä. Ýolmasarýanda men bir wagtlar ýaşap beren wagtlam. Jawan oglan ýoluň ugrunda oty, şeş şeýle gezdik ba, ýeri gazyp oty, şeýle ýeri gazyp. Oma öwünde oturdym, palanjan gawmy halyň? Näme bolýar saňa diýdim. Ýüzümi bir gözledi. Onda Molla Täji tur ugraş sadan diýdi. Ýüregime gorky düşdi ýüzüňi gözlände. Bolup oturyşy adam urajak. Bir lähze çekildim yza. Men falanjan diýdim, men barýan diýdim. Ýöne diýdim, işiň bolsa diýdim, aýda. Adam iber men gelerin diýdim. Iki gün soňra ýa üç gün soňra adam iberipdir, Molla Täji gelsin. O wagt men ahun bolmapdym. Bardym öýüne, çaýsy göterýär, girýär, çykýar, agsaklaýar. E falanjan näme boldy saňa diýdim. Aýaňa näme boldy? Onda bir kep aýtdy, Hudaý saklasyn, onda menä şo seň ýanyňdan turup, sen meň ýanymdan turup gaýtdyň-a diýdi. Soňra men öýe gelip, özüm menä asdym dogrusy diýdi. E, jan Hudaý, eneň ýagşy, ataň näme beýtýäň sen? E, jandan doýdum. Tanap gyryldy diýýär. Hudaý saklasyn, o, biz indi bardyk muň öýüne, sen gel men namazymy öwret. Bir hepde, iki hepde, awal oglanka mekdebe gatnapdyr. Namazy öwretip, şony ýadyna salyp öwretdik muny. Namaza düzeldi bu öýde elhamdülillah. Onsoňram geldi metjide, o, oba, o, dally galady, o, falany, falanyny wähäbi edipdir diýýär. 25 ýaşynda metjidiň hemsaýasy, arada öý ýok, metjide gelmän diýýär. Hiç kim ýadyna düşenok şuň binamaz gezip bererligi. Indi gelipdir, namaza durupdyr, metjide gelipdir, wähäbi bolupdyr, nauzbillah. Wähäbiň gurysyn sen. Türkmen sära Türkmenistan ýykdyňyz siz şu gürrüň bilen. Bizden özele, Hudaýdan özele, halal eken. Henize binamaz gezip ýa kim şoňa fitret diýýär. Men nauzubilla başy çekilýän zähmetlere inkarym ýok-a. Emma şy belli edilmeli, hakykat ýol haýsy sadaş? Hanefi mezhep hakykat ýol. Çe etigatda çe amelde. Allah Teala hemmelerine towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. أي جرح في فؤاد المجد غائر أي موج في بحار الذل هادر أي حزن أمتي بل أي دمع في المآقي أي أشجان تشاطر أي جرح في فؤاد المجد غائر أي موج في بحار الذل هادر أي حزن.